Salam mehriban dogonlar, salam izleýärler. Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalyna tomuşa edýärsiňiz. Bugün ýene Türkmen oppozisiýasynyň görnükli wekillerinden Koordinasiýa Geňeşiniň ýolbaşçysy Muhammed Düýeji bilen geçiren söhbetleşýümiziň galan bölümini dikkatyňize ýetirýär. Bugünkü bölümimizde biz esasan daşary urtlarda hereket edýän dürli oppozisiýa toparlaryna, aktivistlerine bir lider gerekmi diýen sowal esasynda we halk köpçüliginiň bire gelip gowuşýan şoňa meňdeş beýleki sorawlar bilen baglanşykly hem hormatly Muhammed Düýeji öz garaşlaryny beýan etdi. Gelin hormatly Muhammed Düýeji bilen geçirilen söhbetleşýümiziň ikinji bölümine tomaşa edelim. Buradan şu oppozisiya ya da şu aktivistlere bir lider gerekmi, bir adam gerekmi? Şu bir adam gerek, lider gerek diýilende siz özüňiz ýene bir diktator dörüşjek bolýaňyzda ya bir lider diýilende bir koalisiýa gözüňde tutulýarmy? Awa berekelli. Men gowy düşünýän biziň ýaşlarymyzyň hemme halkymyzyň da şu 28 ýyllar dine liderden çekip geldiler. 70 ýyl öňe. Sebäbi lider diýerli, lider paniýaty biziň halkymyzyň kellerine girip diktator manadyny. Başga adamlara geplemäge, öz pikirini aýtmaga ruhsat bermedik adam gözüne getirýär. Özüm köplenç şu 20-nji asyrda bolan revolúsiýalarda şol ýurdyň içinde hoş niyet bilen, ak niyet bilen revolúsiýa eden diktatorlardan diýen adamlar da başynda halkynyň hyzmatyna, halk üçin bir topar üýtgeşikler eden bolsa da bir näçe ýyldan soň onda özleri halkyň duşmanyna öwrüldi. Hi bolmasa halkyň ýurdyň ösüni özleri bewet boldylar. Meselen men aýdaýyn, bewet boldy diýenim. Fidel Castro. Bar şu wagt Kuba palahat ýurt. Hemmesiniň öýenme. Medisina bezplatna. Şu Sovet sistematy. Ýöne halkyň ýaşaýyşyny görşetdi. 40-njy ýyllaň ýaşaýyşy. Pes. Ha, wende şu wagtda bar şolara ýöne diňe gör, wende 40-njy. Öýdem bana Fidel Castro bir adam eki, bir köpük ogurlamadyk adam. Yani şu neçelin arkayı öňe Kur'an alıp aýdyp bolýar şol adam arasda diýip beýlekini belere tereden. Ogurlamady. Ýöne öýdi, men gitdim. Şu halk hiçlat ogurmar birden düşman gelip alamasyny hem halkyny anlady, hem özüni anlady. Köne pikirli adamly öz dolandyrışyny dowam etdirdiler. Şonluk bilelikden täzelik girmege özleri bewet boldylar. Şol üçin halkynyň ösüni özleri bewet boldy. Şu mehanizm Sovet Soýuzyny da şeýle belli. Özünden çürep, öz dargady. Bir. Indi beýleki Muammer Gaddafi, Saddam Hüseyin, yine bir tovar Asabaditin divizýany, ya Koreýanyň, ola Severni Koreýa. Ho Chi Minh nemenkini Vietnamyň kyny, ya Kitay, bularda da özleri ýurtda bir towarda etdiler, halk hakykatdan söýdi. Ýöne ýyl geçmek bilen, şu teorenin näkilerini bir towar adamlar, nefsiniň eşekleri adamlar, muga biderek informasiýa berip, ya ýene bir zat bilen, muny halk bilen, ol hakyky söýýän adam, halk bilen arasyny aýrýarlady soň, muny absolut wlasty öwrüpdi, aşagdakily etjek işini etýär. Şol üçin bu tejribede bir de görkezdi. Lider diýip gyýgylyp durmak, çokunup durmak, gowum boldy. Peýgamber perişte de boldy. Hukumete barandan soň bir diktator öwrülýär ki, öz halkynyň üstüne Himiski aruji aýrylýar. O Saddam Hüseyin.
Saddam Hüseyin öz nemesinde men diye haberim yok diyecek bolýan. Öz halkyny himiski arujy hemmesini öýünde öz halkyny öldürýär. Wende kula näme diýjek bolýan men? Şol üçin şu tejribeli her bir adamy azat pikir etýän adamy aladandyrmagy mümkin. Lider sözüni eşitlenme. Ýöne islemeden sen gelip biz bir göreşde bizim belli bir düşmanımız var, elinde yarağı var, hükümeti var, pulu var. İpiden hiç de attı. Ruçkadan başka da adım yok. Ya sen olacak. Şunun karşısında göreşmeli. Ne ettirip şunun karşısında göreşecekler. Eğer bir demokratik devlet bu orada partiye ödürüp, halkın ağını kaldırıp, haylağı geçirip, birdat edip bolýan bolsa, onu doğru. Gerek yok, her kim hareket ediyor. Kellesini kaldıranı çok ayrı bilýär. Dürlü yolda bilir. Her bir sen bir iş alıp gör, sen şu tada bir sentrin bolmasa upravlayışı, merkezin düşmanın edecek hareketlerini bilip, hem etmeli hareketleri bir yana uğrukturup, finans tapıp, mümkünçilik tapıp, hem yerden güç yunat et, ol mümkün ne? Şol üçin her kim ki şun diye bir de lider gerekke diye birinciden düşünmen niye? İkinciden düşman şonu güçlendiriyor. Olabiliyor. Eğer şulan var. Center bolmasa, gücü bolmasa, bir centerden upravlat edilmese, şulan programmalar belli olmasa, ne dünya cemiyetçilikleri şular oraya kim bilen gepleşmeli? Kim bilen ara katnaşı kaçmalı? Şol üçin ola da şoň üstüne duýup sepýär. Bir de hökmen, ýöne bir lider diýdiňmiz, geljekki Türkmenistanyň durmuşyna o lideri elnallygy diýär. Bir wagtlaýynça Berdimuhammediň karşysynda Başgoromaçy. Hawa Berdimuhammedden dinandan soň on hiç ýyly funksiýasy ýok. Urşda da şeýlede. Meselen Urş bolýar iki döwletiň arasynda. Eýen kim upravlaýan el alýar? Baýenler. Baýenler näme diýse prezidentiň eter etýär. Ola näme diýse ola berýär komandany. Haçanam Urş gutordy kime geçýär? Teatylara geçýär. Halkyň taýlaýar. Biz şu frontda. Biz göreşmeli şun karşısında. Munam göreşbilmeýänkden olam Türkmenistanyň aýratyllygyna, mesela Belarusiýada hiç bolmany yurdun içinde sayla geçirdiler. Opozisiya adam kandidat koyup bildi. Türkmenistan'da mümkünmüş. Mümkün ne? Sen çörek bana gerek diýmeni aýdylmayan yerinde ondan gelip bir de lider gerekke, birleşmek gerekke diýmekligiň özüm akmaklyk. Ondan gelip sen gelecekte şu diktatör bolor diýip propaganda etmekligim düşmana hyzmat etmeklik. Şonu bildiň mi? Aladan doğru, hemmedat doğru. Hemmedat oturup gepleşip, şun funksiyası şun kur. Şundan var. Şol için yan koalisiya diye birleşikleri, şu birleşikler, onun lider diýen dadı hükmen, paslayan bir yeri olmak gerekli. İçinde vaktlayınca aylandırıp bir ay, o olsun bir ay, şuna katnaşyan dürlü partiyalar, ya güýçlem nemeleri, Pristaviteller näme diýden? Şunu öz arasynda Sovet görnüşinde ondan soň aýlanyş görnüşinde bir ay olsun, indi kay bolsun. Tapawut ýok. Ol şu ýanky aladany aýryp bilýär. Şol üçin bir gurruna gelen bir de lider gerekli diktatör bolar, üçüncü diktatör bitdiňe düşmana hyzmat etýän pikirli. Şol üçin ondan daşdyrmaly. Şu da gerekligini bilýär, onu oturup şoňdan aýlar. We de şuň kur. Ben Berdimuhammediň karşısında daşar ýurtda göreşjek bolsa, hükmen her ýurtda bizim delegasiýamyz bolmaly. Delegasiýa şu döwletden parlamentler bilen ýakyndan gepleşip geçiripdirmi. Ta ýurdun içindäki halkyň hereketini gollap biler ýa. Şu wagtlam gözde daşarda koordinasiýonly sovet Belarusiýanky Ýewroparlamente barıp derdi, Ýewroparlamenti mecbur etdiler praktiski Lukashenko'nun prezidentliğini kabul etmedi. Sen gödevine getir, eğer şu koordinasyonlu sovet bolmadık bolsa, Avrupa Parlamenti tezinem çıkarmaya.
dünyada en erbet, qankor, binamız, bigojlar, ukuyuptun, prezidenti görüp oturlar, tesini çıkaran akla, sanksiya girden akla. Ayöne Belarusya gir, ne için? Tebeği şu koordinasyonlu sovet bolon için. Birleşikleri var. Bir yana yığına belli hem hareketler. Belli bir başlıkları var. Kim bilen ki eyyem çağırıyarla başlığını. Şöyle olardan toğrayarla hiçbir devleti gözünü yımıp birinin izinde durmaya. Sen lider olanla şöyle gepleşiyor. Şu aklı yerine mi? Nehmet çok oluyor? Teröristmiş değil mi? Kim? Her kim gepleşip geçirip sen planını görüyor. Sen geçmişini görüyor. İstoryanı görüyor. Ondan sonra seni kollamalı deyip karara geliyor. Haçana bilmesek kimin kollamalığını, onunla bizim halkımızı kolluğusu koymaklıq eğer biz şu meselelerini şu çözmedi. Käbir aktivistleň ya toparlaň ya da watandaşlaryň arasynda şeýle urgurryň wa Türkmenistana üýşüp gideliň, rejimi ütgedeliň, biz üýşüp barsak olar gorkor gaçar gider ya da hökümeti bize tawsirar ýaly bir düşünje wa bir hakykada gawat gelýärmi? Dogrumy? Şeýtip bolarmy? Ya şolon bir görüşüň bir metodymy? Devlet öğrenci kovforo ödem şu hemişe bir düşmana karşı hareket edecek ordum şu yüze çıkan foroğlu. Yüze çıkan. Bir daha da anlatıyor. Birinciden şu diktatör hem mekşini şuntuna getiriptir hem medat etmeyene tayin. Yani ölmeye tayin halkını azat etti. Bir kovda. Bizim gerçek gerek oğullarımız var. Eline yara kalıp canından geçip haydi yol bilen yurda gidip şu cinayetkardan dilmağa niyetleri var. Bir baha vermeli, hormatını koymalı da orada. Yöne. Adam da 2. Cahan Uruşundan son bir karara geldi. Eğer yine bir dünyanın yönüne uruş olarsa ondan öğren kıyın olur adamda da yine zimmi şahırda kalmak. Sebebi yadırını yaraganma, kıymiski yaraganma hemme datma. Şol için her bir uruşunun düğümü neden? Adamlara hormat koymasızlıktır. Adamların hak hukuklarına hormat koymasızlıktır. Şol için uruşun önünü almak için her yurdun içindeki bar problemani parakatçılıklı çözüp olur yani bula bir mekanizm işlep tapyan. Oğlum adam hukuklar deklarasyasında yeke görünür. Adam adat neden oluyor? Adat şu yurtta yaşamaya hakkı var. Huday tarafından şu yer veriliptir şol için. Başka da için. Şol için şuna yaşamaya hiç kim peskelçilik vermedi. Şon hiç kim öz kulçuluğunu öğretip bilene. Şonu türmeye kalıp bilene. Aytmağa hakkı var. Yurtların içinde miting koymağa hakkı var. Şunun hemmesi yadılar. Şon etatında hemme devletlerin şonu boyun ediptirler. Dünyanın yüzünde uruşun önüne almak için. Şu yararlı kozgoluk önüne almak için. Sebep İslamlık yurtta yararlı kozgoluk son öcüşüp bütün dünya ulaşıp biliyor. O Germanya'daki olsun. Şu sebepten adamlar, devletleri mecbur ettiler, şuna boyun olsun. Şu için türlü mekanizmalar öğrettiler. Şu yurtların içinde adam hukuklar deklarasyası bozulmayan, bozulmayan deyip ve de pravazashitni organizasyonlar öğretip başladılar. Devleti devişilde pravazashitni organizasyonlar var. Şola her yılın oturuşup şunun üstünde kurulur. İnni. Şu sebepten bize şun kun bütün dünyadaki kanunçuluk, bütün dünya devletleri biz eğer şu adam hukuklar deklarasyonundaki bar zatları bolmanı hareket ettik, biz bütün dünyanın iyiliğimize çekip biliyoruz. Eğer biz şunu bozsak, onda eyyem terörist bizim karşımıza yara olan biliyoruz. Onda ne etmeli? Biz de yurdun içinde partiye de öğretmeyene, aytmağına ruhsat verene. Şimdi hiç de ettirmeyene ruhsat verene.
Daşar yurtta da bar aydamızda da kabul eden akla. Näçe aýtdylar? 28 ýyl aýtmadyk. Bende şu tane şu da atma. Düşünmeliler. Bende dünyanın yüzünde 194 devletten 3'ten biri demokratik devlet. Şu 3'ten 1 devletim 65% devletler bilen siyasi, iktisadi aragatnaşı var. Значит, defitleri var. Şöyle bilen aragatnaşı açtım. Şu diktatör devletler bilen. Şu sebepten biz şuları bilip otika ne için gelip yurdun içine mizakonla girip özümüzü terörist diydirip kaptalını öz oğlum ya sen doğdun oğlu ya öz doğunun ya çağan sana saldat da şola granisinden baranda kuracak şola da seni düşmanlı. Ne için tün öz doğunun bilen özün urşa. Onu biz kanun taraftan hareket edelim. Ta bizim karşımızda güç olanı bilmedi. Göğüne şuna esası da daşar yurtta biz güçlü olmalı. Şu sebepten ay toparlanışık gideyli falan edeyli hiç haydi. Eğer şu at mesela sen gözüne getir de ne tip Türkmenistan'a gidecek? Kazakistan'ın granisinden girecek mi? Karakistan'ın özü eyyem seni tatlıya. Öz tatlıya. Seni ne tutarmalı? Yok olan saklaşayan yerler var ha. Bir kanun bir yergi tutup vermeli sen kim ola? Peygamberin oğlu ola sen tavsırıya. Eğer etmedi onun içine içeri işine koşuluştuğu oluyor. İran'ın üstünden geçecek mi? İran 2 milyar dolar bir yergi tutar. Şu davasını etmeden ben tavsırıyım. Kime diyesin? Kime diye? Ne mi? Barış Şeyh Muradov da kim sattı? Belli de kimlik. Önlere barıp gepleştiler, ayttılar şolara bir şey çekti. O şola da sattı. Yerine kağıdanlı. Şol için on yani kurduğumda biderek kurdum. Düşünükli. Muhammed ağa. Inni häzir tawolun siýaly ýaşulymyz, öňdewarjylamyz täsir etdi, ilham berdi, göreli boldy. Hemmetinden Allah ýalkasyn. Inni halk yurdun içinde daşına hakikattan hem demokratiya umtalyp başlady. Dürlü görünüşde çıkışlar, tehlenmeler başlady. Şoň bilen bilelikde, şoň bilen bir wagtyň özüni syýasata düşünmeýän, diýen işi provokasiýadan başga zat bolmaýan bir hili adamlar, zatlar çykyp urady. Şular opozisiýa bolup bilermi şular ýaly adamlar? Ya şular opozisiýamy, aktivistmi ýa? Bulara näme diýmeli? Halk diýende, halk, endi bir halk gözüne getir, şoň içinde adam öldürýänmi? Molladanmı, ijananmı, doğrudanmı, alamanmı, oğlu, näme diýsen şu bizim halkymız. Sen haçanen biz Türkmenistan diýemizde şuların hemmesini gözüne tutmaly. Şuların hemmesinin şu taýda ýaşamağa hakkı var. Şuların hemmesinin konstitusiýa öňünde hemme dem. Adam hukukları deklarasiýasyna edem. Ta şolan cinayetleri belli bolup turmaya atylýan, adalatsızlyk. Şol üçin biz hiç bir topory ya adamy Berdi Muhammed'in karşısında görüşýän tapawuty ýok, haýsy niyet bilen. Biri şol kakazy turmaya batypdyr. Dine kakazy turmaya batan üçin şondan diýinjek bolýar. Ýene biri gyýdyny şoň ýegerleri iznasil öýretdir. Ol dine şol ki boş ödem oğurluk edendir Türkmenistan'ın içinde. Ödem hükümetin içinde işlendir. Korrupsiýadardyr. Tapawuty ýok. Biri kakazy pul oğurlandyr. Bankdan oğurlandyr. Otadan butadan ýöne kakasyny askarlyk eden üçin jydanyp bilener. Şoň garşyna gitjekmen. Yine biri başka toş gözüre. Yine biri gelecekte men minister olacak diye. Hakkı var. Ne için? Bir grajdanın hakkı var. Bir men prezident olacak diye. Hakkı var. Ne için olmadı? Ne için olmadı? Ne için bir men prokuror olacak? Oy bolsun. Hakkı olmalı. Sen jurnalist olacak. Bir tane ödün telekanal açacak. Ne için hakkım yok? Olmalı. Şol için biz şun kun on isteği
niyeti nämeligine garamazdan bir şert koymalı. Sen Berdi Muhammed'in karşısına görüşmeyen isleyen mi, islemeyen mi? Eğer şun karşısına isleyen mi oldu? Onunla biz birinci şertimiz onunla nimeti. İkinci, sen yurdun içinde demokratik metot upravleniye, devlet dolandırışına anamın var mı ya yok mu? Eğer ona nimetse ki o beter kovulur. Şol için huner neme? Bir güýjüň karşısına görüşmekte. Sen hemme potansiyallardan hayırlanmanı oňormakly. Kim şonu oňorsa ol hunermen olar. Ol oňorýan adam. Ol hakyky ozan ýol başçy. Hakyky şoda ýol tapçy. Hemme güýçleri ýür. Ýöne ýur azat bolandan soň goý her kim öz pikirdeş adamlaryny tap öz partiýalaryny döredi berdi. Şu wagtdan döredi berdi. Biz onu geçmişte şeyleken falan deyip bu atlam bir öz kurumundan daşlanacak bolmalılar. Ya da düşmanın bir derek geplemiz bilen düşmanın güýçlendirecek bolmalılar. Şu atlam yurdun içinde bir Berdi Muhammed'in golu ýörüyor. Şol prezident. Biz şonu bilýär. On ýerinde 1000 tane adam şoňsy bilen talayandır yurdu. Bir işimiz yok. Etyen şu. Biz eğer şunu ayıracak olsak şunu dine yekelemeli biz. Şu dine şu. Hemmedi ministerler, zampretler turmaya basıp otuyda. Görüp otuyda. Ne için biz bir derek geplemiz bilen zampredi birden apozisiye gele akarına şunu ayırdı benim turmaya giderim deydi o onu oldu ya. Ne için biz şunu edeyim? Akmaklar abi. Biz olara aýtmalyk aýtar. Eger şuň kun halk tarafa geçtin, halk giňdir, sizin günäňizden geçip biler. Soňonsoň sen hemme zady gödönüş, eger hakykatdan kömek etdi adetde ukuyup bolsa, goý geljekki Türkmenistanyň tiýatry durmuşynda da halkyň tesinin etatyny goý roluny oýnady. Şol üçin iki tarap ne bir Berdi Muhammed'in karşısına görüşýärler özümizden aýyrjak bolmaly. Ne o bilen şu atlam işläp duran adamlar bilen bir derek geplemi bilen onuň güýçlendirjek bolmaly. Şu zatları biz oňorsak yeňil parahatçylykly ýurtda tiýatry ütköşüp diýerler. Muhammed ağa, ne şu daşary urtlarda erkinlik, demokratiya görüşüne koşulyanlara, hatta has aktiv çıkış edýänlere elbette düşnüklü boýu siyasi opozisiýanyň öňdewarçylaryna, promoçylaryna internetde dürlü töhmetler bilen, dürlü äsgermesilikli videolar bilen hüjüm edýänler, çıkış edýänler we ýaşalan kanallaryny, tahypalaryny yaptıracak olup, ya şonu oğurlayacak olup, petikleyecek olup, şeydip diktatura yaranacak bolyan ya da diktaturanın buyruğu boyunca hareket edýän ýaly görünýän adamlar, toporlar, zatlar var. Şulara karşı nähil görüşmeli Muhammed ağa? Devlet. Birinci, şu an bizim düşmanımız Berdi Muhammed da şoňam şu neçeli metodi bilen karşymyza görüşmek birinciden bir halk düşmanı ya. Eýär halk düşmanı. Aýdy berýän adı şol, bula halk düşmanı. İsle eýem şo, gurrun şo, sen halk düşmanı. Bir wraç diýä, o maňa maske ber, men işlejek, demetjek, eger barmadan halk düşmanı bolup turmaya giderdim diýär. İnternette de şulan töge aýtýan zatlar hapa sözler, başga aýtmagan zatlar ýok. Şol için birinciden cinayet başa koşyan adamla metot görüşü öz karşıdaşlar. Bir şu topor, şular. Yöne bir topor, biz eğer siyasi görüş tecrübemiz bulmam için bizde siyasi kultura da yok. Kayınan tağa. Onun bir topor adamla bir rahatta kendin getirenle aýtmana da adı bolmasa, ozon tohmet atmana başlaya, hapotöz aýtmana başlaya, ya yine şoňa mendeştatlar. Namartlyk ýol bilen öz karşıdaşyny kemelçek bolýa,
aşağı düşürecek bolýar, şoňa diýan ýetirjek. Şonu biz aýryp bilýär. Şoň aýyrmagynyň garşysyna şu urda iş alyp barýan adamlar töwüşik gepleşýän adamlar. Ya töhmet atýan adamlary ignorir etmek, olara jogap bermek gerek. Kimde kim? Eger normalny sorag berse, diýany ýok, sen diýanyňa bolsun, islenlik soragyny bersin, kulturyny da berdi, olary hökmen ünstten düşünmeliler. Soraglar yerlikli bolsa, ýygnap da şolara jogap berip, biziň jogapkärçiligimizi güýçlendirýär. Şonu biz näçe gowy alyp gidebildik? Birinciden töwýän adamlaryň taýyny öz aramyzdan ignorer edip, olan gepi biziň aramyzda ýöremer. Düşmanem edip biljek hilelerini bize ýöredi bilmer. Biziň garşymyzda olany bilmer. Özümizem arasda bolar. Şonda da biz biri-birimiz bilen düşünişmäne, hormat goýup gepleşmäne ören ýakynlaşar. İslenlik kıyınçılığım şu atmosferede bir arkayın çözüp biler. Şunun bir demokratik devletin bonyanını kuramızda öğren bile gerekler. Mehribandygylar, edildiler. Şunun bilen Türkmen oppozisiýasynyň koordinasiýa geňeşiniň ýol başçysy hormatly Muhammed Döji bilen geçiren söhbetdeşliklerimiziň hemmesi tamam boldy. Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanaly bu Türkmenim diýen, Türkmen üçin ýola çykan, Türkmen üçin alady diýen her kimiň öz pikirlerini, garaýşlaryny arkaýyn beýan edip biljegi bir kanal, platforma, demokratiýa garaýşlarynyň, pikirleriniň, teklipleriniň, bellikleriniň, tankytlarynyň gün tertibine getirilýän platformasy. Şoň üçin hemmeleri Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasyna demokratik uğurlarda pikir alışmaga, öz tecrübelerini paylaşmaga, şeýlede ýaş aktivistlere ýol görkezjek dürlü proyektleri ödürlemege çagyrýar. Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalyna beýan edilýän garaýşlar şol garaýşy beýan edýän şahsiýetleriň özüne degişlidir. Biz bu ýerde elimizden geldiginden dürlü garaýşlary halk köpçüligine ýetirip, dünya türkmenläriniň demokratiýa taýdan pikir alşyp, onu kämilleşdirip berkitmegine goşant goşmaga çalyşýar. Hemmeleri dünya türkmenläriniň demokratiýa platformasyna öz demokratik gollawyny bermäge çagyrýar. Gelin Türkmenim kanalyna goşulun, gatnaşyň. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş sag bolun.